Assalamu alaikum izleyiciler, merhaban vatandaşlar. Türkmen Portal web-saytımızın hormatly tamaşaçylary. Ine ählimiz bilelikde bu günü arka stüdyoda we Medeniýet Zalş merkezine geldik. Tirleşine diýäli köpleriň ähli tamaşaçylarymyzyň diýýäli elbetde garaşan Jazaýan Burak Gurme adly restoranynyň bu günü asas dawratyna gatnaşýar. Merhabanlar, bu günüň edil biziň bilen bile görýän tinlen gatnaşýan ýaly derzede geçirmek üçin operatorlarymyz bilen bu ýere geldik. Häzir kimden bilelikde aýrylyşar we näme bolup geçýänini sizin dikkatinize getirelim. Şu fırsatı yiyorum. Beni bu yaşa getirip büyüttü, sizlerin kalbine kazandığı için çok teşekkür ederim. Ve ayrıca şunu demek istiyorum, arkada şöhret.